وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. وأي محمد yad et, sen tarafına cinlerden bir cemaatini yüzlendiren vaktimi. Keşolar Kur'an'ı kulağa siyardılar. Pes vakti keşolar Kur'an telavat edilenine hazır bolonlarına bir yerlerine aittiler. Saket bolon, kulağa asın deyip. Vakti ki Kur'an telavat edilip bolonuna, şolar öz kavimlerini öğrilip gittiler, kavimlerini korkudiyan bolup. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Cinler izlerini öğrilip baranlarına aittiler, ey kavimlerimiz, tahqiq biz bir kitabı eşittik ki Musa'dan son nazil edilipdir. Özünün oluluk kitapları tasdik eder ve hak dine ve hak yolu hidayet eder. Ya kavmena acibu da'iyallah. Ya kavmena acibu da'iyallah ve aminu bihi yaghfir lekum min zunubikum. يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. Ey kavimlerimiz, Hudaýyň tarafına çağırýanyň kefini kabul edin we şoňa iman getirin. Allah tebarek ve taala siziň bäzi günahlarynızy magfirat eder we size güýçli azapdan nejat berer. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. Her kim Hudaýyň çağırýanyň sözüni kabul etmese we iman getirmese şol ýerde Hudaýyny aciz etip bilmez. We şoň üçin Hudaýdan başga dost we kömekçi ýokdur. وشلر آشكار گمراهلقتدرlar. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. Aya olar fikretmedilermi ve bilmedilermi? Ol Hudaý ki asmanlary we ýeri halk edipdi. Oşalaryny halk etmekde ýadamandy. Qadir dälmidir olaryny diriltmäge? Beli, Allah tebarek ve taala her bir zatga qadirdir. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَلَيْسَ هَذَا بِالْحَقِّ قَالُوا بَلَى وَرَبِّنَا قَالَ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ. Ve kafirlara dowzak bilen azap berilen gününde aydylar, aya bu zat hak dälmi diýip. Şonda kafirler aýdarlar, beli, dowzak hakdyr. Perwerdigarymyza qasam bolsun diýip. Allah tebarek we taala şolarga aýdar, pes azaby dadyň dünýäde kafir bolmagy sebäpli. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. Pes ey Muhammed, sen sabret, ulul azm bolan peýgamberleriň sabretýäni. Mekken kafirlerine azap gelmegine acele etme. Goýa şolar özlerine wa'de edilen azaby görenlerini dünýäde günnizden bir saat mikdarynça duran hesap ederler. Bu Kur'an tebliğdir.